Salam dostlar, bugün olsa gitara kursunun eýdini dowam etýäs. Ýagny 3-nji sapak bolaýar eкен. 3-nji. Biz geçen saatlarda näme üçin gitara çalmaly? Biram gitara näde düzmeligini öwrenip, gitaramyzy düzlegem inni ýeňil ýönetöý ilkinji başlamaly akordlarymyzdan başlaýar. İlk bilen akord näme? Akord ol bir näçe notadan emele gelen schema. Mesela üçin şöyle biz bir notadan oynayan olsak, do, re, mi, fa, sol, bir näçe notadan basylmagy netijesinde emele gelen sesi akord diýilýär. Akord şu aýdym-aýdymly esas bolanýar. Inni hafa başlaýyn. Akordlamada öňkälek aýdyşymy öňüm aýtdypdym. Aşagdan ýokarylykdan tar sanalyp gitýär. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diýip. Baram birinji perde, ikinji perde, üçüncü perde, 4, 5, 6. Lat diýerler de orçça perde diýip türkmençede perdeler. Inni men häzir aýtjak size. İkinji perden, 4-nji we 5-nji starty ýetem siz şol gitaranyňda tapmaly. Kody şol. İkinji perden, 4-nji we 5-nji starlar bar. 2, 3, 4, 5 şolar. Inni alias ikinji perden 5-nji staryny ortak barmak bölmeden basýas. Soň ikinji perden 4-nji staryny bolsa, owul hajak bilen basýas. Iň birinji akordumuz M akord. Kaptalına da kiçikme ýazylşy. Onsoň şeýde tar aşağı goýberýär. Barmagymyz bilen. Ýoşadan hemme tar ses bermeli. Haçanna taryň şu çyzyň üstüne basamyzda ýa-da tar goşak basylanna ses vermeýär şolar ýa. Şoň üçin gowy basyn. Biram eliňiziň başga ýerleri bilen başga tarlara değmejek bolun. Sadece şu kulwik bilen şoňa değse ses beren nokta. Görýärmi? Şoň üçin diňe şu basmaly ýerlerden başga ýeri gowy eliňe değirme. Inni edil şu duruşunu durýarda süýen marmagam birinji perden 3-nji taryny basýar solyn akord bolýar. Ayem ikinji perden birinji perden ikinji tary, ikinji perden 3 we 4-nji tarlary. 3 muň bilen 4. Ayemşi. Inni şu ýerden biz süýen marmagymyzy aýyrýatsa, kulwik gamyzy ikinji perden ikinji taryna goýýar şöyle. Şeýle goýýar solyn A akord emele gelýär. Bula ayem, bulam A. Ana şolar ýaly. Inni bolsa, inniki akord D akord. D akord ýa-ni näl şeýle. İkinji perde birinji tar. Şowa ortaky barmak bilen tutýas. İkinji perde 3-nji tar. Şowa barmak bilen tutýas. Üçüncü perde ikinji taram. Şu barmak bilen tutýas. D akordy öwrendik. D akord. D akord 3-nji perdeden tutup başlaýar. Aňsat bolar ýa-ni. 3-nji perde ikinji tar. İkinji perde 3-nji tar. Birinji perde birinji tar. D akordlar şeýle gitdi-de A ayem, B bayem, D dayem, C sayem, şoňa G gem, şolar ýaly gitdi. Inni berden dayem D öwrendik. Inni akordum C. C näde tutulýar? Birinji perde ikinji tar. İkinji perde 4-nji tar. Üçüncü perde 5-nji tar. C akord. C
siň mahartlasyny täk öwrenmerse ol bärde bara tutulýar. Şoň üçin şu ansadan öwrenir biziň derejämizde. Indi si'den soň G. Indi G näet tutýar? Ikinji perde süýe barmak bilen 5-nji tar tutýar. Soň 3-nji perde ortaka barmak bilen 6. Soň ýene 3-nji perde şu barmak bilen ogul kazak bilen hem 1. G akord. Şular ýaly. Goşmaça maslahatlar bereýin. Şu gitarada çep eliň dyrnaklary näçe alından bolsa, şonça gowy ses tutoňda ýanky dyrnaklaryň zat edip, degip saňa müşahida täsir berýär. Biram şu gitarada zat tutoňyzda şu çyzygyň üstünden basmajak bolun. Ýöne beýip ortaradan ýa başyndan tutmam gerekke. Esas şu çyzygyň gapdalygyna şu styjyk şu demire ha gowy basalar ýalakda tar. Ansat basylýar. Biram ýanky ýalyk tutoňyzda başga eliň başga ýerler bilen şeýdip eliň şu ýer bilen şuňa degip otyrda. Aha gowy seslerini. Gowy seslerme üçin diňe şu belli basmaly ýerlerden başga ýerlik degmejek bolun. Şolar ýaly. Onsoň gene bir iskulçenýeler näme? Basaňyzda basýan taryny gowşak basmaň. Seret, gowşak basýan bolyn. Gow seslerini. Şolar gow basmaly. Şolar ýaly. Bolýar onda bugünlükçe sag bolun. Ýanky 8 akordy öwrendik. 8 sanykda M, E, I, M, A, D, D, M, C, tamam G. Şolar ýaly, şol akordlary öwrenýär. Bärde öwreniňizde diňe şu goýuşlaryny, atlaryny, tutuluşlaryny öwrenýäňiz. Eliňiz bilen şeýle çarşyp emmesine gaýtalan bolýan, ony bugünlükçe sag bolun. Samany